Gaňgalyň oýunny tejenne galdy. Meniň ýigit wagtym, teniň gyýr wagtym. Ok geçmez ýylgyndan içinde galdy. Meniň ýigit wagtym, teniň gyýr wagtym. Kerim, ömrümde birinci ýerek görýän bu toraňyň perwar usly. Wah, gerekim. Bu toraňam biziň söýgüýümden gözli şaýady da. Kerim, men bir hil gorkýan. Nämeden gorkýan gerekim? Men seni ýitirmekden gorkýan. Men ýitamaga, bara gerekim. Düýnäge mehman geldi. Gerekim, mehmandyr da, gelip biler. Yok, ol mehman näl. Ol aýaly men belek. O maňa uğran seretdi. Onu olmasa salçylar gelen ýaly. Gerekim. Göwnüme on ýal bir derek guman getirmesene. Kerim, men gideýin. Ejeme meýe gelenler. Doğrudanam. Gereğin aýtýan atlar çynka. Ay yok. Gereği menden başka hiç kim alıp bilmez. Yero aşık git. Aha, Bekkem, salamu aleyküm. Sağlık koy. Rahil senin öýüňden köprak bolýanmış toran goýmaşanna. Ey Bekkem ağam. Senem diňe meni idarlap ýörsiň öýken. Siz idarlamy. Siz meň öňümden kän çykýan. Ol ýankyňdan gidence gerekmi? Maýa pilinmeýdi. Howa Bekkem. Maýa pil bilaýsa ikiňe de hedil berme. Beýdim ya eýlek ya beýlek eder. Men ka aýtmak kerim, galynym özüň ulo. Ey Bekkem. Ha? Beýdi bir hil meni malzyradýan agam. Ey sen onu ma şu şahirçiliğini bir hil taşladın mı eken gorşudu den otla. Ha? Haçın görsen şu toronun yanına maýa pilinmeýdi o gaplarında. Bize de boşa da o arasında şu toronun aşağı. Ha? Beh, Kerimcan. Bekkem senem aýdýana. Şu men gelen wagtym gelýän agam. Ay boş wagtyna gawat gel bilem o. Kaçan olsam şutaýda da Kerim. Bor Bekkem. Gayrat et Men Kerimcan. rayona gitsek. Goşgulamy sap etdirmeni. Kerimcan bir ýa gitsen bolýar şu aşagyny maksat boşatmak. Bize de maý ber ay. Bor agam. Git. Mene ýöredim onu. Mene giderin olyn ondan bir toronyň aşagyny ýöküň durjakmy? Ay bir ay ýergin görende bir garaşyp durok diýip bir pikir eder ýaly bir. Ola derler duralla ho. Ay bize de tuğ soruyor da ho. Allah. Ay. Bize bir durup görel belki baglaýmy da bir. Bize de tuğuşma ahmal ho. Belki Bekkem. Sen hem telpeň aýryrdyn, dostum mene ýöredim onu. Bolýa Kerim. Haw. Şu goşgulaňa dönüp ber ho sen. Soňky döwür bir şu toroňy diýip bir goşgulaňy atdan çykaryp barýan ho sen. Bor Goşga Bekkem. dönüp ber sen. Bor Bekkem. Ay bize de näde duýsar da ay. Bir ýandan uruşdy, bir ýandan hasrat. Hasrat bolçulukdy, hedillik gahat. Şol ýoguz ýyllara gelipdi gawat. Meniň ýigit wagtym, teniň gyýr wagtym. Därler ýanýady, ys köpelýädi. Gidýänler gelýänden has köpelýädi. Toýlar azalýady. Yaz köpelýädi. Meniň ýigit wagtym, teniň gyýr wagtym. Maksat, men şunu al, ýanyňa ýollaş bolar. Bu näme Gülnawat? Çörek. Mehribanym. Öýde iýmene zat ýok. Bar, bir tabak buğdaýymyz bar. Sen meni alad etme. Nur Cemal goňşular amma sen bizi alad etme, hemme zat gowy bolar.
Al. Mehribanym. Sen gowraňdaky çağa gowja teretdiň. Sen men çağam kakasy goýmajakdyň, söz ber. Sen hökman dolan boly. Söz berýän. Men çağam kakasy goýmar. Koy ağlama. Koy ağlama. Köşeşme. Men hökman dolanaryn. Sagitti aman. Sağ otur. Vay kıydım. Ağlama. Allah yol verse. Ol hükman dolanır. Nur Cemaleci. Söyüşmek düşmejek ýalydy ýada. Emma söýü diýen zadyly zada höküm edip bilmez eken hiç şeýle qada keniz ýigit wagtyň, keniz gyýr wagtyň. Gelin Nur Cemaleci. Kulübat kıydım. Näme işleýän? Bulamak pişirýän. Tüweleme. Nur Cemaleci. Uruşup tararmyka? Kutarar kıydım. Kutarar. Ne bileýin ne? Hükman kutarar. Bir kähte buğday tapylanma şükür et. Muňa da ming şükür. Belki uruşamyk tarar inşallah. Rahatlarım geçer kıydım. Rahatlarım geçer. Şeýle bolsun ahirine. Nur Cemaleci. Gülne batacak. Kadamızı çay demledim. O yokta da gülne bat. Maktatdan bir haber barmy? Nur Cemaleci. Şol gideli bäri. Bahar ýadan ýeke jahat. Ýeke jahat geldi. Olam men geldim diýen hat. Ondan bäri habar hatyr ýokdur. Bolar kıydım. Bolar. Yokman bolar. Şeýle bolsun ahirine. Çayını iç. Gülne batsan. Nur Cemaleci. Kerim. Täze bir zat tapylypdyr. Men ýatamsoň gidip men turman kam gelýär. Vay Nur Cemaleci. Şahyr oglanlarda. Döre diýenlerde. Söýleme. Ýani goşgyny öýde de döredip bolýar. Nur Cemaleci. Yoksa da ovada bir gep görürüň äba.
Kerimcan bilen Maya bilenmeydi. Gerekcan ara. Torongyň aşagynda görenmamışsın. Ay goýa. Kim aýtdy taňa şonu? Ay eşdim de bir yerde. Ýatşynmyka? Bilmedim. Nur Cemalece yalanam boldaçyn bolaydın. Gerek goçagyda atyllyca. Ýene gerek boljagy. Yalanam boldaçyn boldun da Nur Cemalece. Diyerdim. Geregim, çen molly oýlan. Ähli boýdoşlaryň başlary boğlan. Sen diyerdin. Garrap barýam oglan. Äwmäň öz wagty bar. Sabryň öz wagty. Geregim. Wah men deregim. Nereye koydun sen de oturuyorsun? Aha. Gerekcan. Geldin mi? Geregim. Sen molly oýlan. Ähli boýdoşlaryň başlary boğlan. Qarrap barýan oğlan. Äwmäň öz wagty bar, sabryň öz wagty. Sabır takat galyn näler gerekcan. Sabryň ýok bolsa, onda ejem udaçlygy uğrajak. Geregim. Hükman uğratar. Boynundan gelerdi cennetin iyisi, goynundan urardı tümmülün iyisi, deminden kükrärdi müngülün iyisi, menin yigit wagtym, senin gyýyz wagtym. Kim kimden golaýlap leviňe levim, çawrap başlanyny demiňe demim, näz bilen iterdiň, hani edebiň? Söýgü bulaşmazmy? Edep az wagty. Oňuşmaly bordum. Taşlaryň ýyskap. Lev gadagan wagty olam bir hasap. Ýöne beýle hasap düşmez ansat. Hasap ýitýän eken. Diýz wagtym. Çykarmy ýadymdan şol täsin pursat. Çıkacak bolaýsa da bermen ruhsat. Gursoğumun üstünne gürsüllep gursok, keteniň içinde gyzyl köz wagtym. Kerim oğlum, Gelece. bir sorağım var. Aydı verece. Dinleyen. Maya pilin gıydı gerek bilen Torongyň aşağına duranyňyzy gören barlar. Çynmy şol? Diyen olsalar sanır. Dine wonna çynmy şol? Doğrudur eze. Gerekcan goýjak. Onna näme? Mayalara mehman bolup baraýarmy? Barayıcı. Yolun açık olsun. Barýanda adam.
Ece, benim için buğday giyeceğe salatacağım. Günnüz arasalap bolýarmy? Yine kakan gep gelerde. Şeýle de owan ayarlarynyň gıybaty ýetik ahyry. Hiç kim bir görmägerdir. Sesim bir kabul edeydi. Hudaya şükür. Taşırda oturan ekenler. Salam elik Nurcemal ece. Bargydım. Çay soğur seride göre. Maýa gelin. Geç yaxşı. Gelin geçin. Gydım. Çay soğur seride göre. Gelin Nurcemal ece. Gurgun musunuz Nurcemal ece? Hudaya şükür. Maýa gelin. Mine dilekçilik etmeye gelenlerdim. Şeyle mi? Nurcemal ece, size buğday gerekli mi? Häzir Nurcemal ece. Yok. Benim bir yeteğimiz var. Şonu da gelenlerdim. Nurcemal ece, utanman, ne edip menin kapymy kakabildiniz? Bize siz ýaly gelmişe berer ýaly gyzymyz ýok. Gyzym, çay goýup oturma. Bizde çay içecek mihman ýok. Gelmişe. Gelmişe. Yine Mahy'a gelin. Sen büyüdüm gelmiş ettin. Gelmiş. Doğurdagy deňiz tanaňda. Ýetiginiz barmyş. Agyz gerek, gelerik. Oturuştaýda. Habaryň barmydy Nurcemal ajan geljeginden? Pikireme de oturma. Babaday hanna garnaşlama berjek men seni. Ece, Beset, gepleme. Kime durmuşa çıkarsam, şoňa da bararsın. Buğdayın ulel var. Gelmişe. Gelmişe. Yetim olsam gelmesek bolýar mı kız? Bilmedim
nämäniň hesibi bolly. Eneň bir sawçynyň ýetiri bolly. Şeýtdi-de özgäniň nesibi bolly. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýr wagtyň. Attılar maşina ses etdiň ağlap, topullum çekdiler golumdan toğlap, bir mendile gittim iziňden ılgap. Gök kürtelem bolsoň, entek gyýr wagtyň. Bir gujok alın saç, bir gujok çokul, 3 gujok örüm saç, 10 gujok akyl. Şunça hazinany bir kürtäp okup, yittin gözlerimden danın saz vakti. Koy gıydım, ağlama. Baktın olsun balam, ağlama. Gülýär yere var ya. Baktın olsun balam. Koy gıydım, ağlama, koy. Maýogdan gyýdyňyz gatyra ağlaýar bolan. Närazy ederler-de. Ay yok logy. Utacan ağlamasa ayıp bolar. Bolmasa ýene bäş oýun getiräýin. Yok lo, utacan yok lo. Ağlasa ağlasın. Onuň ama dogry. Garyplygym bir gapdyndy. Urusam bir gapdyndy. Gelmesek. Men wagtymdan goýaýdy. Gyýdyň bahledir nedýär? Bar goşulamam. Galet jurnallarda çap ediläýdir. Ay tuğulama, hawru köp bolsun. Ay senem goşugyny gowdy ýa-da. Sağ ol Bekkem. Ejemjan. Salamu aleykum enze. Oturdyň tagaman. Tagamanca geldim çıragam. Geldim Ejemjan. Rayonda bar goşulam çap ediläýdir. Maňa da galet jurnallarda goý beriljek diýen soň açyk egilenaýdym. Tuveleme bağlar. Eje. Sen beğenmeýän ýerine ağlaýanmy? Bir yanım. Eje. Näme üçin ağlaýan? Yok oğlum. Ağlama. Aydalanlar çenekende. Maýa gelmese, öz gyýyr gerek satypdyr da. Eje, men yetimem bolsam, yesir däller neje. Bu zatlara ýol berme neje. Kerim köşöş. Bekkem, Kerim köşöş. aýarlagam. Kerim köşöş diýär. Oğlum benim toyunu toyama. Bana geçen de teldir oğlum. Oğlum. Kerim diýerler, Kerim. Sanejem, gerek satypdyrlar. Kerim. Ayar, oğlum, gerek. Oğlum, gerek. Ayar ya, Bekkem. Gerek. Kerim oğlum.
Vah kıydım. Mene qoğusu olsun meyve denirin. Bilmedim doğru. Ya da ne doğru. Ne doğru. Hatta ne doğru. Fena. Bağışlanmadı bile hissettim. Harbiyken buğdayını bilmirdim. Fena. Aşk mahşukları birbirinden ayırdı. Senin o sağlığın göz yaşı tutarmayı. Katı yanlıştım.
şakadynany bir kürte büküp yettin göllerimden ey dağın sarıtı boş kıyma düşünür aşk yükün çeker çekmedik yitirer ödedir vaktin sonra kaydıp gittin savaştım kem kem şanlıda kuvatin her yanı vaktin Ne her eşik bardy, ne de bir çörek, ne de gidenlerden bilerdik derek. Söýüşmäge yürek gerekdi yürek, menin yigit wagtym, senin gyýr wagtym. Şonno da käteler bälçiräp için, diýerdik söýüşmek hemme wagt mümkin. Öýlenmek gerek zat, köpelmek üçin urşun gazap wagty, adam az wagty. Bir ýyllap degmänni leviňe levim, diňe garşypdy demiňe demim, soň bir gün bozuldy beýle edebim, meniň jeyhun wagtym, seniň ýaz wagtym. Buğuşlap yeňiş bilen gutoran urşy, allygyny ýurdum öýüňize garşy, buğuşlugymy leviňden üzüpdim ýagşy, meniň yigit wagtym, seniň gyýr wagtym. Uruş yeňiş bilen bolludy tamam, iň ilkinji sallat dolanny aman, şol ilki poso, ilki bahanam, meniň yigit wagtym, seniň gyýr wagtym. Sagymyz derýady, çepimiz gaçy, toraňyň saýasy awgustyň üçü, birden dolup gitdi kujogumyň içi, meniň bir gut wagtym, seniň gaz wagtym. Gijeler adyny nakş edip şygyra, günnüzler özüňi basardım bagyra, emma arzularymyz barmady ogra, meniň yigit wagtym, seniň gyýr wagtym.